Aýdaryň gelsin ýaşuly. Ana goşup bermeli. Aýaşular aýdaýyň size bir. Aýdanyň gel. Meni aýdaýaş. Aýdaram. Gözüm aýdyň sen alda gelipdir. Malades. Işitdi. Ana ýigidem ýigit. Kapy gelip geçegen diýmedi. Gitdi, işitip geldi. Hemmämiz sürýäli boldy. Elektrik salmaly. Gutly bolsun. Işikde sürýäli. Aýdanyň gel. Hadi. Agalar aýdaý. Bäşim Zöhre gullukda geldi gözüm aýdyň tankynyň jümlesine gutly bolsun. Indi şuň gyzy diňe toýumyzy sepleşip sepleşip gitsin. Saçagynyň berekedi artsyn. Aýdanyň gel. Anmol. Klasdaş bäş asyr Zöhre oýnady. Onuň maşynda bar toý tüweleme şükür toý tam toý. Gözüň aýdyň sallat toý. Menem mara dörüş bar bäş asyr dogry. Gutly bolsun. Bäş asyr bar. Araňyzda bar. Baş dik bolup Gygyryp gülüp gezip gördük. Ana gutly bolsun. Toýuň başlangyjy bolsun. Ana aýdanyň gel. Ana. Aýdaý. Ana bäşim. Klasdaş. Ana sallatay gutly bolsun. Gözüm mübarek bolsun. Sallat hemme toý. Hem toýda oturtmak Aýdalan diýenler. Allah öz ýarasynda kabul etsin. Kabul mübarek bolsun. Gutly bolsun. Hemme ýeşer etsin. Aýdanyň gel. Hadi ýaşulylar size aýdaý. Ana aýdanyň gel. Al. Al. Al ana olsun. Bolýar. Zarlar hemmäni gowy. Klasdaşlar. Turup ýerde gygyryp aýtdy. Hey! Körpem! Frans aýdyň şeýle. Körpem! Oturaý gel. Ýo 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 oturjak gel. Bir turup gygyryp aýtsana. Ora elme gerek. Toý gutly bolsun başy. Yzy mundanam gür bolsun. Gyz toýuna, gelin toýuna gatnaşaly. Toýdan ýetirsin. Aýdanyň gelsin. Hany onda? Hawa, klasdaşymyz Bäşim Zöhre. Oglumyz ýetdi. Özümiz aýtdyk. Toýlarymyzam gutly bolsun. Toýlaryň başy bolsun. Yzam indi gelin toýy Dur, şol suratda meniň albam bilmedim. Ýetişmedim. Döwletde diýdiler bolmaz-a gitdi şol içinde. Diňe toý diýip gelen şu wagt. Aýdanyň gelsin. Hany? Klasdaşymyz Bäşim Zöhre toýuňyz gutly bolsun. Toýuňyzyň başy bolsun. Mydama toýa diýip gatnaşaly. Aýdanyň gelsin. Klasdaşym Zöhre, Şirin klasdaşym, doganym Bäşim, toýuň gutly bolsun. Gözüňiz aýdyň, ogluňyz gullukdan gelen toýy gutly bolsun. Bar toýuň gutly bolsun. Ýene toýda gatnaşalyň. Mydama toýa geleliň. Aý bu elini gysdykan zat alaýyň-ow diýip, baý, baý. Bäşem, ana toýunyň başlangyjy bolsun. Klasdaş näme? Allah size pes günüň şundan bolsun. Elmydama gülüşmek, degişmekden aýyrmasyn. Ýene toýa geleli. Salladyň gelipdir, gözüň aýdyň. Aýatlaryň kabul bolsun. Pes günüň şundan bolsun, Bäşem. Alaýdan gelsin. Aýdan gelsin. Diňle, ýeke geliniň dosty. Dogan bolup gelip duran ana. Toýuň başlangyjy bolsun Allajan. Gyrapdaşlar hormatly sylag gelip ömrüň bolsun. Hemmäniň öýümizde, baryň öýümizde. Şu diňle başda ogul diýe, gyz diýe, perzende arasynda her bir perzende biz gelin toýuna diýip saldar edip geldi. Gelin toýuna gelip üýşüp oturyp gatnaşalyň. Ana, gutly bolsun. Hemme Hudaý edersin. Ogul örüp çykaryp. Diňle. Alýaň şu wagt. Hawa. Bolýar. Ana, töre gutly. Şular ýekejesini sypdyrma, alnyň. Hemme bu sözleri aýtdy şu wagt. Bular meň aýal doganlarymdyr. Düşündiňmi? Aýal doganlarymdyr. Ana erkek dogan. Agaja gitjek ýa. Nesip bolsa, aja da giderin. Agaja gitjek ýa. Ulamam bar. Nesip bolsa, ol ony ýokardaky berer ol. Gulakdaşyny diýip aýyrmaly diýýä. Gulakdaş diýip, dogan diýip aýtmaly diýýä. Ýok, aýal. Aýal dogan diýip. Aýal dogan. Başga näme diýdim men? Aýal dogan diýdim men. Köpürjigi bildirýärmi şonuň? Bäşim aga, ha Bäşim aga, ine. Sen adres hemme bu sözleri aýdyp sag bol, aýdyp ber. Ilkine minnetdar, sag boluň. Toýuňyz aýsyn. Allah jyňyzdan gollar. Gollar, gollar, nesip bolsun. Hawa, sag bol, sag boluň. Minnetdar. Gollar. Neme gitmeliler de nahar kändir. Tortam bar paýyna. Hawa. Oturyp Ey, uzakda ikidim. Täzine. Ne? Bana farvandım. İki lira. Aýt aýt. Ini men alsana gowy. Boldy. Aýtsam bir zat. Aýda aýda. Bäşim kaka toýlar gutly bolsun eý, bagtly bolsun. Hala, aýt aýdanyňy. Sowet Sag sag bolyň eý, men at çykany görme zadyny. Ýöne men toýumy içäýsem gaty görme. Bas. Domy. Domy. Bahar aýy geýip mahmal köýnegim Maňa owsun atyşyňy aşyk men. Apa ýürek bolma ýeri gaýmalym Göz asylan bakyşyňa aşyk. Aýt. Aýdyberem. Bähimdar, ara neme ogluň eginden esgir gözüň aýdyň. Ala eliňi dar. Tüweleme. Ne ýok ogluň Ana çaga. Hawa. Gaýynyň körpe ogly-da tüweleme ana ogly geldi bu eginden gözüň aýdyň. Hemmelerem goşýan tam toýuny sünnet toýuny Allajan toýlaryň gutly bolsun. Allajan oglunyň gelin toýuna şuň ýaly oturmak miýesser etsin saglyk bilen. Dünýäde parahatçylyk bolsun içinde biz bolalyň. Hawa. Görjegiň gowy bolsun ana. Hemme aýdylana razy bolsun. Arada senem bir zat diý. Bor, Atda gaga aýdanyň bolsun. Bäşim Mätiç. Hä. Şu sag-aman 2 ýyl diýmegem kän zat. Biziň watan Watan gullugyny borjuny ýerine ýetirip geldi-de. Bizi gorady. Bizem arkaýyn ýatdyk. Hiç ýere çykman ýatdyk. Hawa. Sag-aman gelipdir, gözüň aýdyň. Tan toýuň gutly bolsun, sünnet toýlaryň gutly bolsun, Atda kaka. Şu wagt gelin toýuna diýdi, gelin toýunyň ýany menem bir zat dabap etjek. Agtyk toýuna onam göreli Atda kaka. Edil edil olaň toýuna görjek diýip heläk bolmalylar. Daýwana kim? Gutly bolsun. Gutly bolsun, Bäşim jagana toýlaň. Hawa. Ana. Allajan. Makgimjan ýüküne janlaryň bereket bolsun seňem edýän hyzmatyňa sag bol taňryýalkasyn Makgimjan ömrüň uzak bolsun diňe şun ýaly toýlarda alyp dur ana diňe ýaşulyň aýdanyna goşulýan Atdy kakam bar ýaşuly Hydyr kaka bar olar Bäşim ine şulaň aýdan zady Allajan Hudaýjan hormatyňam gaty beýik maladis biz äktipden gelip seredýäs bolmara oglanyň hyzmaty.